Gaýgysız. Haw. Gaýgysız, seni jüngüllep ýöre. Üýüňize bir topar mehman gelipdir. Olaň arasynda ýaşullar amma. Atam. Men gaýgysız. Men çağlykdan atamyň aýdyp berýän täsin gurrunlaryny dinlemäni gowy berýärdim. On gurrunlary meni özüne çekýärdi. Sebäbi bu gurrunlar Eje atam geldi. Haw oglum ataň geldi. Ýöne ine bir gün atam gurrunyň arasynda bir adamyň tebigat baradaky goşgularyndan gysgaça mysal getirdi. Ar şemal onu tändip geçse, soňkuja ýapragy, bir pasyl ömrü, adam durmuşyna ulmany bar, geçeniň ýylyna bar ýörpegli. Bu ýerde ul bir felsepe de ýok. Bu goşgulardaky her bir sözi görýär diýersiň men öňden bilýän ýalym. Atam her bir goşgudan täze setire geçenini ýanky duýy hasam güýçlendi. Men atamy Ata, bu goşgular kimin goşgulary? Bu goşgular Gurbanazar Eriýewiň goşgulary balam. Gurbanazar şahyrim kiçilikden tenýäli tebigat bilen dost eken oglum. Ol bütün ömrüni ýalan goşgularyny tebigat wasf etipdir. Al oglum, kitap ýöreten süýni getirdim. Aýap saklagyn. Käte uzun goşgu ýazýar. Düşýärse birje söziň ýyzyna. Suwaryas nigiden ot çöpberdi. Bihuş olup birje gülüň ýyzyna. Gaýasız. Hani özüň elal. Şuň hökman tanşaýmaly. Salamu alaykum gençe. Salam. Hawa ýaxşy gelberin. Güller görsem bolara. Elbetde. Gyýdym, şu ýaşyda owadan güller görköz. Bolýa eje. Salam gelin geçiverin. Güller bärdedir. Eje? Eje dekene. Yer başladan başlap bilsin. Feride işini alçıratıp bar ya. Rahatlan, Feride fap bol gaýaksız. Nämeden başlasam kam? Salam mardiýa ho. Salam. Salam. Size nähil gül gerekdi? Nähil gül gerek diýsem kam? Beh. Şu wagt bir ulum ady adyma düşenokda. Maňa meýdan güller gerekdi. Bizde meýdan güller ýok, başga güller bardyr, göreberin. Bolýa. Yeri. Meýdan güller nerden kelläň elli diýsene. Başga gül çygillem ýok. Şopon telpek olam däl. Bäwül. Bäwül. Aýdy berin, dinleýän. Eýway. Ady bäwül ekene. Siziň owadan adyňyz bar eken. Sag bolun. Maňa şu bäwüllerden beräň de göräň. Bolýa. Öýde urny boljak ýaly. Gatowadan güller, gül saýlap başarýan ekeniň. Sag bolun. Gaýgasız purtody elden gidirme. Sonra barzat. Sizden bir zat sorasam bolarmy? Elbetde sora berin. Gülüň tikensiz bolmaýşy ýaly. Siziň hem käriňizde halamaýan tikeniňiz barmy? Bulaşdyraýdym öýdýän. Bağışlan. Bir hilrak sora beräýdimi diýen? Ýok, gaýtam gowy sora berdiňiz. Men gülleri ýolmany halamok.
Menin bir hilrek jogap bereydimi diýen. Ay ýoklu. Gaýtam siziň beren jogabyňyz meni pikire batyrdy. Yeni artık maştat diýmäkem ýöräýin. Boran sag bolun. Bor sag bolun. Sag bolun. Adyňy bir aýtda. Men gaýgysy. Käbirje insany söýenmez üçin. Söýýäs adamzady, söýýäs jahany. Ol ymgyr ummanlar tolkunurmuşun, göýekden birja damja iýnen mahaly. Bir ýürekdeş dostuň diýdary diýip, näçe ýol geçilýär, menzil aşylýar. Göwnüme bolmasa, uzun ömürler, belli günler üçün yaşalya. Gaýgysız, Howjin, sana çaklyk gelipdir. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Batır Kulüfler mıka? Men Batır Kulüf. Azat. Sen berde mi? Ine sana hat gelipdir. O näme haty? Siz dinleýän? Men harry wakillikden kapitan Atay. Sizi harrugulluğa çağırýar. Anha da çağırış hatyňyz. Gullukda hor bolma. Wagtyna iýip, wagtyna ýatyp, wagtyna diýinjiň argyna oly. Harby gulluk hakyky terbiýeli berýändir. Ine görürsiň, nädersiň? Biraz wagtdan ogluny tanamanyň. Hem sagdyn, hem gujurluk gaýratly ýigit bolup dolanyp gelýdi, ha? Menim şonu arzu edýänler kakasy. Oğlum, baranda sporda okunmayma. Berdäki ýal türgünleşip ber. Onuň sana diýändigi. On sana oja gulluk edip gelseň, sana bir sowgadym amma. O näme sowgat kaka? Sen o görýän ulagyň bar. Ana sana şonu alyp berjek. Ýöne o gulluk etseň, Ine şeýdip biz harby gullugyny ötdik. Bu biz ýaşlar üçin diýseň jogapkärli synagdy, terbiýedi.